Ahlasyň durmuşundan Senlik sahypama näletlem siňen gaýtalanmasyn geçip giden günlerim bolýany ikimiz guruluşdyk dämi seňe öz ýoluň meňem öz ýolum dämi o ýagyşly akşamdan ýatladyň bir zat ýalan sözlemen söýerin diýipdiň bir wagt maňa ýyrmadyk wagtyňy başgalaryna bernagat menden gidip barjak ýeriň aýdypdym bir wagt 6 ýyllyk eken sana bolan söýgün çyn ýalyk edip oýnadyň ýalan söýgün men ýalňyzlygy öwrenşen oglan a sen bolsa her gün biriniň eline hiçlay kim bolany sana söýüp gargynandan bagtyň bolsun alamagyn ennikiňi oňa bir wepaly bolgun elim degirmediň üçin gadryn bilersiň ýüregimden alınmadyk mihman bolup gidersiň Unutulmy bile geçen günlerim Unutulmy sen birin günlerim Sensiz galym tümlük gecede Dime ökünüp gelerin izima Sağ olanna ilkinci Söýgü bilezik, yürekde demýaly Onuň içinde ýaşaýa duýgulaň bary Ýöne kätekin, düşünme köp zady Himme zat bolmaýa, birdeke bir wady Ilki wady söýüp soňra bolsa dilşida Unutulan şu günne, agyr duýgy oljuda Enşe ýyllar dowam eden şerwetli duýgular Inni ýollary gurşaýa, soňup aýarlar Ýyrtylan sahypady, ýatlyma zat kän Söýüp günne duýýadym onuň dowamytyn Maňa düşen ýaly jehennemiň inni ýodasy Yitirýän özüňi durmuş ölümleň adysy Güýjüm almady, götürmäge seni gursokdy Inni düşündim, many ýok, eliň tutmokdy Göý bereýin, unut meni ýöne käte ýatly Bir ojugy arzuwdy, kysmatymyzdy sakla Unutulmy